Kahraman arkadağımız Amerikanın Birleşmiş Ştatlarına geldi. Dostlukly ýurdun halkara howamenlerine kahraman arkadağımız mehirli garşylandy. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy kahraman arkadağımız Amerikanyň Birleşmiş Ştatlaryna saparynyň çäklaryny Niklaus kompaniýasynyň prezidenti John Rees we kompaniýanyň ýolbaşy düzüminiň wekilleri bilen duşdy. Onda iki tarap bilen gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy we hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmek meseleleri ara alyp maslahatlaşdy. John Rees Türkmen halkynyň milli lideri kahraman arkadağımdy görýändigine ýüren şatlygyny bellep, ýöňüň Türkmenistana bolan saparyny hemişe uly buýsan düşen ýatlaýanyny aýtdy. Şeýlekem ol ähli urlar boýunça sazyşyky ösüş ýoluna düşen Aşgabatyň binagarlyk sazyşynyň ýödünde oňyn täsirler galdyranyny belledi. Kahraman arkadağımız hoşniyetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyna ýokary netijeli sportyň, din jarşylygymyň we tiýagatçylygyň ösürmegine möhüm ähmiýet berilýänini aýtdy. Munun öýdi ýurdumyzda ähli durnukly üçin strategik urgata planlanýar. Şunda Türkmenistanyna sportyň hemde tiýagatçylygyň häzirki zaman düzüminiň dürediligi bellenildi. Duşuň başyna Niklaus kompaniýasynyň gatnaşmagyna gurulan golf meýdançylarynyň görnüşleri görkezildi. Bellenşýäli sport we din jarşy özüne jemleýän golf meýdançylary ekologiýa derejesiniň saklanmagyna we bir ur boýunça täzeçi çözgütleriň kabul edilmegine möhüm şert hökümine karar edilenler. Kahraman arkadağımız dünýäde öňde barjy gadaplanýan Niklaus kompaniýasy bilen hyzmatdaşygyň oňyn tejribesiniň toplananyny bellep, arkada şäherine we Abada milli tiýagatçylyk dowlagyna döwrewap golf meýdançylarynyň gurulmagynyň meýilleşdirilýänini aýtdy. Aşgabat şäherine gurulan golf meýdançylarynyň şäher ýylatynyň aýratynda ýaşlaryň arasynda uly meşhurlygy eýe bolanyny aýdyp, kahraman arkadağymyz Türkmenistanyň şunyň ýaly täze merkezleriň gurulmagy bilen baglanşykly meseleler babatda hyzmatdaş kompaniýanyň teklipleriniň öwrenilmegine taýýardygyny öňsüçekdi. Tagly goreş we sport logymyna ähmiýetli tassamalaryň durumçy geçirilmegine işin gatnaşýan Niklaus kompaniýasynyň prezidenti dünýäde ygtybarly hyzmatdaş we halkara gatnaşyklaryny ösürmek üçin degişli kanunçyk bünýady öpüşen edilen Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk etmegiň we birlikdäki tassamalary amala aşyrmagyň öýleri üçin uly hormatlygyny aýtdy. Şeýlekem John Rees kahraman arkadağımdy Abada milli tiýagatçylyk dowlagyna hemde arkadaş şäherine gurulmagy munasip adaplanýan bir näçe tassamalar bilen tanışmagy çagyrdy. Kahraman arkadağımız bir ýerde görkezilýän tassamalar bilen içkin tanışyp, arkadaş şäherine we Abada milli tiýagatçylyk dowlagyna golf meýdançylarynyň gurulmagy, ýurdumyň durly künjeklerini köpçülikliň bina edilýän durmuş maksatly deskalaryň üstüne ýetirer diýip kahraman arkadağımda aýtdy. Hemde Niklaus kompaniýasy bilen netijeli gatnaşyklaryň mundan meýlekde ösüriljekdigini anan bildirdi. John Rees Türkmenistanyna golf sportynyň ösürmeginde döwlet derejesine ähmiýet berilmeginiň ýüren gowunlyjy ýagdaýdygyny bellep, özüniň ýolbaşy edýän kompaniýasynyň ykdysatda aýdan kuwatly ýurdum durly künjeklerini golf meýdançylaryny gurmak baradaky teklipleri güdürlemegi we diskalaryň gurulşygyna girişmek üçin zerur taýýarlyklary görmegi uly gyzyklanyny bildirýänini aýtdy. Kahraman arkadağımız Niklaus kompaniýasynyň arkadaş şäherine we Abada milli tiýagatçylyk dowlagyna gurulmagy teklip edilýän golf meýdançylarynyň tassamalary bilen tanışlykdan soňra Türkmenistan Amerikanyň Birleşmiş Ştatlary Işgürlük Geňeşiniň ýerine ýetiriji direktory Eric Stewart bilen duşdy. Türkmenistan Amerikanyň Birleşmiş Ştatlary Işgürlük Geňeşiniň ýerine ýetiriji direktory Eric Stewart kahraman arkadağımdy Amerikanyň Birleşmiş Ştatlaryna görmäge şatlygyny belledi. Hemde Amerikanyň Birleşmiş Ştatlarynyň işgür toparlarynyň uly ykdysady kuwaty bolan Türkmenistan bilen ýödary beýiklikde gatnaşyklary ösürmäge uly gyzyklanyny bildirýänliklerini aýtdy. Kahraman arkadağımız häzirki döwürde Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşmiş Ştatlarynyň arasynda durly gurullar boýunça gatnaşyklaryň ösürilýändigini, şunda iki ýurdun işgür düzümleriniň birlikdäki tassamalarynyň durmuşa geçirilmegine işin gatnaşýanlyklaryny belledi. We birik-birige hormat goýmak hemde ananşmak etatyna ýola goýulýan hyzmatdaşlygy mundan meýlekde giňeltmek üçin ägir türlü mümkinçilikleriň bardygyny aýtdy. Duşuň başyna iki ýurdun arasynda maýy goýum gatnaşyklaryny ösürmek halkara hyzmatdaşlygynyň möhüm urlarynyň atarına ketgitlenildi. Munun öýdi ýödary beýiklik etaty ýola goýulýan gatnaşyklary ösürmäge hemde puturandyrmaga ýardam etjekdigini anan bildirildi. Kahraman arkadağımız Türkmenistanyň we Amerikanyň Birleşmiş Ştatlarynyň işgür düzümleriniň arasynda gelji uly bolan urlar boýunça gatnaşyklary ösürmekde möhüm ähmiýeti bolan duşuklary ýygyderli guramagyň zerurdygyna öňsüçekdi. Munun öýdi ýödary beýiklik hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde ösürmegine kuwatly itergi berer. Şoň bilen aglyqda ýurtlarymyzyň ykdysady mümkinçilikleriniň durmuşa geçirilmegine Amerikan kompaniýalarynyň goşýan goşandy bellenildi. Bellenşäli köp ýyllariň dowamyna Boeing, General Electric, John Deere, Case
Niklaus ýaly iri Amerikan kompaniýalary Türkmenistanyň mühim tassamalary durmuşa geçirýärler. Şuňlanmalyqda gahrman arkadagymyz bir näçe ýyllaryň dowamyna iki ýurdun işi düzümleriniň arasyna gatnaşyklaryň iýdigderli üsürlýänini bellädi. Türkmenistan Amerikanyň Birleşik Ştatlary İşçilik Geňeşiniň ýerine ýetiriji direktory iki ýurdun ykdysady düzümleriniň arasyna gatnaşyklary ýoly goýmak, ösdürmek we berkitmek ugruna zerur tagallalaryň edilýänini aýtdy. Duşun ahyrına gahrman arkadagymyz hemde Türkmenistan Amerikanyň Birleşik Ştatlary İşçilik Geňeşiniň ýerine ýetiriji direktory Birek Berege iň gowy arzuwlaryny beýan edip, ýödary bähwetli uzak möhletliň hyzmatdaşyň mundan meýlekde ösdüriljekdigine önem bildirdiler.